Biz asıl yaratılışı olal yerden çirim. Emme bırak keramet bolar ýaly adam atağa we ewlatlarından çirim we bir neçe dersler yürüyor ýaly. O dersleri iki çeften içinde Allah berdiginden tiki edip hytmatyna da yetirer inşallah. Geleýin gurrun ýedine. Hulasa قال بعض العلماء إن حواء أكلت وأطعمت آدم على نبينا وعليهما الصلاة والسلام. هو نمذ إبتر وآدم أتعد بربتر يا آدم أتعد ورب إبتر ده. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. إما متأسفان ديسك de dadam moylarına adam atan kellesinden taç uçup durdu. Kellesinde cennet ovadallığının tacı varmış, taç. Dadanna evvel kellesinden taç uçup durdu. Hevenemiz örüglü saçında cennetin altınlarından ve cevherlerinden düzülmüştükten. Saçı çödülüp düzülü cennetin ovadan bedegleri saçından yere düşüptürdü. Ovadallık evin maçları bedellerinden sıfırlıptır. Ve bedet lehuma sevatuhuma avratları da görünüptürdü. Kur'an-ı Kerim'de var. روي أن آدم تناول ورقتين فضم طرفيهما أي ما بين السرة والركبة. Atamız Hazreti Adam aldırap, dili tutulup, yortup, bağlığın içine girip, yaprakla bilen öz bedenini örtüp durdu. Egin maçlar sıfırlıp durdu. Bir neçe ulemalar aydiye atamız Hazreti Adam mübarek göbeği bilen didinin arasını cennetin yaprakları bilen özün doladı diye. Ki evladına da şeyle de göbek bilen didinin arası avrat ve göbekten yukarı didin eteği erkek adamda avrat derler. Hevenemiz de yortup o da bağlan içine girip o da bedenini yaprak bilen bedenini örtüp bir mübarek ayası bilen yüzü yapraktan dışarıda durup durdu. Denanan avratı da şu vaktin şeyle varıptırdı. Ayası bilen daireye suret yüzünden başkası avrattı. Hazreti Adam, atamız Adam mübarek kellesinden taç beylek uçanını bildirdi. Cennetten çıkmalı vakt bolalığına. Narahat bolup uçanıp yortup bağlan arasına girenine bir neçe ulemalar aydiyar. Allah Azze ve Celal aytti, ey Adam yere kaçıp baryan deyip. Atamız Adam aleyhisselam aydiptir. Hudaya senden utanyan nämetçiğin bilmeyen yaprakların arasına girip dönüptir. Yoksa hem sana kavat yer yoktuğunu bilyen, iman, hayam, icade veren boş yerde görünüp duran yerde durmağı, özüm yığına nasım gelyer deyiptir. Allah'dan emir oluptur ve herhal cennetten çıkmalı vaktiniz oldu deyip. Mübarek gözlerinden yaş aktırıp, hevenemizle çiğirip, ağlap, Allah'ın emri bilen cennetten çıkıptırlardı. Bir neçe ulemalar aydiyar, hevenemiz iki elini kellesine tutup, göğünü zep, ağlak kayıttı. Adam atamız elini mağrinin üstüne koyup, yeri zep, ağlak kayıttı deyip. Ve zinana, evlatlarına da zinana köplerçe ağlarına, elin kellesine tutup göğün gözlep ağlayarlığı o da hevene şeyden sen deyip aydiyalı. Ve erkek adam narahat bolup ağlarına yeri gözlep ağlayarlığı o da atamız Hazreti Adam şeytti deyip evladı da şeyle oldu deyip bir tohar ulamalar şey deyip aydiyalı. Bulan yüreklerine atamızın yüreğine beter ağır düşüptür. Cennetten çıkmak yani Allah Azze ve Celal'dan bunlara bildiriliptir ki yere bir muvakkat vakt bilen, bir miktar vakt bilen yere iyi verilecek, indirilecek.
O yine de öwürlip bir wagtdan sonra kıyamet günü bolýardy. Yine de öwürlip musulman zürriyet nesilleňiz bilen yine cennete girjek diýip bulara bir yüreklerine, mübarek yüreklerine bir yeňillik düşüpdirdi. Yoksa beter ağır düşüpdir cennetten çıkmakları. Yine de aýdyn, yine de Allah Azze Celal'ın bulara bildirilipdir feriştelerin üstü bilen cennetten çıksalar da وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرُّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ bir müddete çeli yerde duracak. Ama öwde sonra yine de cennete gelecek. Özüňiz we nesliňizden, ewladyňyzdan Allah'a ve peygamberlere iman bolup geçen ve kıyamete iman bolup geçen adamlar cennete girecek diýip Adam atamyz we Hewe nemede göwüllük berilipdirdi. Ine niçe heftaň içinde atamyz Adam we Hewe nemediň halk bolşy we cennete girişi we cennetten çykyşyny Allah berdiginden Hudaý köklediginden salim arasda suratyna tahqiq bolup da hyzmatyňyza ýetirildi. Indiki hefte inşallah yere düşüşlerini ve atamyz Adam Hindistana düşüp ve her gaýsy bir ýaňa düşüşlerini dersleri bilen inşallah hyzmatyňyza ýetirer. Emma bir gijeki ulu dersi. Awalin ulu dersi Yaňa aýdan görüňüm gaýta aýdaýyn odol Allah Taala Adam atany yerden çürem yaratdy. Emma keramat bolsun diýip bir neçe wagt cennetde boldy en atamyz. Bu bir sebep bilen cennetten de çykdylar. Yani ulu dersiniň mirişi ki her yerde bolsaň da Allah'a bende bolmak wazifäňdir. Her yerde bolsaň da we her kim bolsaň da Allah'a bende olmak wazifäňdir. Onunki dersinin bir ders inheşigi jaýdyljagyda. Muhim derslerden onunki ders aýdyljak 3 heftäň içinde inşallah şiýje bir dersi hyzmatyňyza ýetiriljek dişi. Her yerde bol Allah'a bende ol. Her kim bol Hudaýyň bendesi ol. Cennette ol. Tamam nazy nygmatda ol. Yerde bol, göňde bol. Meriz hal bol, janyň sag bolsun. Adyň benne bolsa, eýäňi tany, gelip sana 100 hem bolmasa diýe mahtum bolýan. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 28 ýaşynda Muaz ibn Cebel sahabany Yemene ogratjak bolanna yok ogradyp barýaka. Peygamberimiz şonda 60 mübarek 62 ýaşyndamış. Derman görjüňler bula. Medine-i Münewwereden daşaryk çykaryp Muaz ibn Cebel diýen istinni Nebi Ekrem aleyhisselam kaptandan piyada var ya. Ey Muaz diýipdir. Inniki ýyl gelseň şaýat men gabrymyň deňesinden geçdiň diýipdir Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam. Muaz ibn Cebel ağlapdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan daşalyp barýa görjekdäl ahyrky görtdirollygy da Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam şonu bir söz aýdypdyr. Ine şu taýşygyja. Ya Muaz, inna awlan nasi bi al-muttaquna man kanu haythu kanu. Ey Muaz diýipdir. Sen men dostum Hudaýy adamlardyr. Her kim bolsun her yerde bolsun diýipdir. Yemene gideniň menden daşallyň qadiýama diýipdir. Ey Muaz, meniň dostum hükmen Medine'de ýaşamak däl diýipdir. Meniň dostum Hudaýy bolan adamlardyr. Allah'ın razyçylygyny gözlän adamlardyr. Her kim bolsun we her yerde bolsun diýipdir. Şenidem ke Luqman siyahfam budu. Natan perver o nazıkandam budu. Luqman hekim palçyk işleyen adammışdyk.
Qara dogallardanmışdyk. Yüzünün rengi qaralardanmışdyk. Afriqiyle ýalak. Şeni demki Luqman siyahfam budu. Natan perver o nazukan dam budu. O adına näme diýäle? Luqman nimeýäle? Luqman hakim diýäle. Her kim bolsun, her işte bolsun, her kim Hudaýyň ryzaýatyny geçse Allah'ın dostu şuda. Ulu dersin bir şuda. Adam ata cennetten çıkıptır, bunna ideyin bitin ulamalar aydiye, yere geldi diye. Emma cennetten daşalıp, 2 yıl gözünden yaş aktırıp, ağlak geziptir, narahat bolup, o şu vakti bir derecelere yetti, eğer cennette olsa o dereceye yetecek değerli diye. Eğer cennette ömrü taya geçen olsa, ol dereceyi ki yerde geçiriye, Allah'a ul dereceleri geçiriye yukarıları, cennette olsa o dereceye yetecek değerli diye. Sen her yerde bol Hudaýyň bendesi olmalı. Yere gelip bendeliğini arttırıptır. Yok, aşkını, mehabbetini, yürük yanğısını arttırıptır. Ve yerde de peygamberlik derece verilýär. Atamız Adam aleyhisselama. Atamız Adam ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselama. Bizlerden çirim ulu derse. Her kim ol, her yerde ol Hudaýyň bendesi ol. Luqman Hakim qara dogallardanmışdy. Käde palçyk işleýänmişdi, kargermiş. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ Sure-i Luqman mı? Kur'an-ı Kerim'de bir mübarek sure var. Sure-i Luqman 21. parada. Kur'an-ı Kerim'in bir süresinin adı bolupdyr. Luqman Hakim bolupdyr. Yine deyin, karger palçık işleyenmiştik, qara dogallardanmıştık da. Her kim ol Allah'ın bendesi ol, her yerde ve her işte ol. Allah'ın Allah bolmaýar da. Allah bolsa ki Allah diýilmeýär ona. Hudaýyň huzuruna Allah'ın Allah bolmaýar. Ýa namazda durduňuz. Yatsı namaz okuýdyk. Yatsı namazyň niýetini Hudaýa men falan tüýsli falan makamly adamdyryn Allahu ekber diýip bolarmy? Manasy ýok kimin. Hudaýa men falan tüýsli owadan adamdyryn diýip bolarmy? Manasy barmyş. Hudaýa men bir hewre danışmand adamdyryn, hewre ilmim kendir. Allahu ekber manasy barmyş. Näme adyň manasy bar? Halisen lillahi taala Allahu ekber fakat şuň manasy bar. Halisen lillahi taala Allahu ekber fakat şuň manasy bar. Halisen lillahi taala Allahu ekber fakat şuň manasy bar. Başda da aýtyp bolanak huzura gireňde. Huzura gireňde. Huzura gireňde, Allah'ın huzuruna gireňde. Ümmet-i İslamiň içinde ey cemaatler billaň alaň Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ummatynda bir insanlar geçipdir. Günnüzlükde ýaşap bäkäler adamlaryň birimişdikler. Emma akşam huzura girerlerine beýik makamdaky insanlarmışdikler. Günnüz gelip bäkäler adamlaryň birimişdikler. Emma gijelerde makam huzura girerlerine beýik makamdaky insanlarmışdikler. Bir gecede Allah'ın dostlarından bir misal aýdyp bereýin. Adam ataň ewlatlaryna, belki Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna mertler we insanlar ýeriň ýüzüne geçipdir we her zamanlarda da barda.